Salam kadırlı vatandaşlar, salam ehvani iyileşler. Yine de ben dünkü şu başkırları var da birkaça ürün vermekçi. Şimdi görüntünüz Telegram kanallarda da videolar koyullu, YouTube'larda da koyullu rolikler ne olup geçenli. Ertesi günü şu 17'sine dünkü ya da 17'sine gelmeli de halk düşmeli de önküden beter köp düşmeli de bunun bilen yankı Orfiyat'ın hükümeti adamlarını uğradıptır. Maşin yankı amonlar nemeler Rosgvardiyaslar diye adamlarını uğradıp yankı eskerde neme yürüytü kulluklar var şular yani Orfiyat'ın yetiştiryen kulluğu var. Şon yani halk godgolong turdanna sesine sepmeli yatırmalı, godgolong yatırmalı yürüytü şon yani tayarlayan eskerleri var. Yine şoları üstüne kuşkurup görüntünü dödündüm. Gaz yedavit yankı zeherli gazı gözün avşatışı gazı üflep yüzlerine pürküp gönüm yüzlerine pürkken eken. Ana şoları yal edip adamları iyidine dargadıptırlar. Dargadıp olar umumu dargadıp bilen oklar yöne adamlar iyide serpiktir yalar. Şu godgolong gücöme diyali. Inni görýänsiniz bolýan datlary şol oğlanı, aktivist oğlanı 4 ýyla ýyl kesipdirler, 4 ýyla koloniýa uğradypdyrlar. 4 sanam çağası var eken idi. Şol oğlan öz watany üçin, öz topragy üçin göreşen oğlan. Ene gördüňizmi? Näili boldy? Halk ortağa çykdy. Şol bir oğlan üçin halk ortağa çykdy. Bizde Türkmenistanda näçe müňläp biýgüne adamlar basyldy. Biýgüne adamlar basyldy. Şol adamlar üçin, şol basylan adamlar üçin bu şeýdi ortağa çykan boldymy Türkmenistanda? Boldy bir zatlar, bir sebäpler bilen 1995-nji ýylmy Aşgabatda boldy şol neme ýürüş boldy da. Oňal olaram eli ýaragly, tüpeňli zatly pilli paltalı değil, yaş oğlanlar bilemem 200 olayım, 300 olayım oğlan köçe çıkan, ana şoların neyse sanatını bastılar, şu yardımı düşüyor, bastılar ama onların arasında haberim yok, ölünü bağım yok, mu yönü çıkıp gelenleri biliyen, çıkıp gelenler bağ. Bir şu vakanı biliyen men, 96. yılda onam yaş oğlanlar etti, uyuşup şu öngde aktivistleri var, şoların hemmesini tutup bastılar. Yine şu at gaýtjak zadım men, Orfiyat'ın golunu, sizi poçerkini tanan deyip aýtjak bolýan. Yine şular ýaly godgolong bolanma, Gazagystana da şu Orfiyat'ı uğratýanlar şu öz goşunlaryny, Kırgızstana da beýleki ýerlerde şol Ors uğratýar. Gruziýada, Ermenistana da hemme ýere şu öz goşuny uğratýar. Çeçene de İslan yerine. Tatarstan'da olsa Tatarstan'ım şeydir. Yine başka yerde öňmün ýalak bolan nokta 3,5 milyonun şol aktivist olan adamlar üýşürip Kuştaw diýen ýerini goramaga çykanlaryny bir aýlapmy, bilemok 2 aýlapmy ýatdylar şo taýda adamlar. Ýöne buň ýaly amonlar gelip ol adamlary ýygyna kovup ýa sine gaz pürküp buň ýaly zat etmediler. Yöne yattılar şu taýda. Täşolar gitýänçe gozgolong edip. Ine şolar ýaly şol gozgolongy turdan ýanky başlan oglan öňde barjy oglany ine şu wagt tutup ine basypdyrlar 4 ýyla. Men diýjek bolýanym bu haýsy gaçan sen ýa olaň dürresine gorkup ýa gadynyň gorkup ýa sugundan gorkup ýa çekilip dursaň olar şeyde bir-birden alıp gidip oturýarlar, bir-birden alıp gidip oturýar. Olaryň metody eýän belli, olaň diýene orslaryň poçerki. Şu ors häkimetiniň poçerki şoň ýaly. Eýtmeli, özüninkini nemetmeli, basyp ýatyrmaly. Şo taýda 50 adam ölsün, ýa 500 adam ölsün, şolaryň hakyny sorap ine şeýdip halk üýşene de biz ýene de gaz bilen ýatyrarys diýip edýär. Sebäbini bu taýda orsadyň görýän zady näýli? Adamlara seredişi, ol bir cisim hükmünde bir et hükmünde seredýär de, adamlara insanlarla et hükmünde seredýär. Ölsörüpdir de diýär. 500 adam, 50 adam, 100 adam ölsörüpdir de diýär. Çıkmasın köçe diýär. Düşünýäňizmi?
Şol seni et hükmünde görüyor. Seni öldürsen mor, ha ete geçirsen mor, üyesen mor. Ya Ukrayna'da etin nime okumuna et hükmünde oklasan mor diye. Şoň ýaly adamyň, insanyň hiç il gymmatlygy ýok. Orus häkimetiniň öňünde gymmatlygy nol adamlar. Biziň gymmatlygymyz, biziň bahamyz ýok. Nol. Şol orsydyň hökümetiniň gözüniň öňünde. Inni Türkmenistana gelsek, ne Türkmenler häzir sesini çykaran oga. Hiç kim öňe çykýan näler şolar ýaly gozgolan edip. Onuň orus nädip? Ol biziň Türkmenistanymyzda aýagy ädikli giriýär. Adam öýe girende köküşini çykaryp girýändir. Ýok, ol ädikli girýär biziň Türkmenistanymyzda. Sen niye nämesen şonet diýär. Näsli gördüňiz de samolyotlarym durandyr. Çasyn samolyotlar. O taýda näme işi bar çasyn samolyotyň? Aerodrom ýokmy? Ýürüýte. Ya ýürüýte aeroport ýokmy? Käne? Başgada. Özlerçe ýürüýte salypdyrlar. Görýärmi? Tamojnda adam hiç absolutne tamojnda zatdan geçýän. Näme gitýär olar? Haçana gitýär olar? Günne gatnaýarmy? Ya günne 10 sefer gatnaýarmy? Hiç kim islat bilenok. Gördüňizmi? Ene orsyýetin inni şu gepleşigimde ýürüýte etdim şunu. Gözüňizi açyň diýjek bolýan. Şolar ýaly ýerde analiz etmäni öwreniň orslaryň eli var hemme ýerde. Orslaryň poçerkini gidip duranlar inni 3 ýyl bäri kim YouTube'lar ýygyrlaýan bolsa görýändir. Orslaryň poçerki hemme ýerde meňdeşdir. Adamlar bir ýerde goh galarsa suw bilen sesini ýapdyrýarlar. Sesini kesýärler adamlar. Gozgolan etmediler, iyide serpipdirýärler. Suw bolsun, tok elektriçiski tok bolsun, ýene bolsun ya ýankyýaly awy gaz bolsun, eline näme gelse edýär. Gerek bolsa atýaram. Ene şolar ýaly oňa näme diýýär, o hökümet utordy diýýär. Ýok hökümet. O taýda hökümet ýok, olarda duruşuna mafia. Ana inni häzir ýene de başga ýerler gaýtadan täzen jemlenip öňe çykmasalar, inni bularyň bir-birden şu taparka çykanlaryň bir-birden alarlar. Täzen jemlenmeseler bir-birden alarlar. Dünkü gozgolanyna da çağalaryň bar ekeni. Şu tanışlama aýdyp bere çağalaryň bardy, garrylaryň bardy, aýallaryň bardy diýär. Olaryň awur gatryp gelýär, çağalaryň gözüne düşüpdir. Ene şolar ýaly watandaşlar şu gysgaça şudan aýdyp geçeýin idim. Birini bir kuşap öz vatanınızı goramasanız gidýär eliňizden. Ýam gidipdir. Dünkü samolyotlar görüň ýokmy, aerodromlar, çasny. Предприятиялар görüň ýokmy? Gidipdir diýen Türkmenistan ellen gidipdir. Ben şu zatlary gördüm dünkü gepleşiginde saparaga bilen kimine. Türkmenistan ellen gidipdir. Islan ýerine zat kurup, islan zadyny sogurup alyp äkidip otyrlar. Ýeriň aşagyndan bolsun, üstünden bolsun. Meniň şu adamlaryň organynam Ekidyendir deyip nimettiler oyun bir hil bugünüme kara gidip başladı. Şu Allah murat deyip ol KGB'de tutulup öldürülen yankı vurulup öldürülen oğlun var. Şu hiç boşunu vermeyenlerler kesip ayırıp onun beriptirler de benim fikrimce bir ervet zatlar bugünüme gelip başladı şu organ meselesine. Organım ekidyen molaymasınlar deyip. İntek bulağım üstadçılar. Organ daşıyan bolsalar, bulagyň mesajlar hökmany uğratdy. Ene şolara sizin ünsüňiz çekeýin idim watandaşlar, bolýa sag bolun, sag oturuň.